Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsız. Baqy tarap yurdumuzda qeyçä welipler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň yurdumyzyň guruluş toplumyna gödegçilik edýän ornmatary Pürçekowyň haýyşy boýunça paýtagtymyzda dürli täze desgalaryň bir näçetini tatlamalary. Şeýle käbir guruluş desgalaryny alınıp barýan işleriň barşy bilen tanışdy. Bular vardı döwlet başkanymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlarynyň, Aşgabat şäheriniň häkiminiň, Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýol başlygynyň hemde Büyük Türkmen kampaniýasynyň wekiliniň hatabatlaryny dinledi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda käbir guruluşyk desgalaryna alınıp barýan işleriň barşy amala aşylmagy meýilleşdirilýän bir näçe täze taslamalar bilen tanışdy. Büyük Türkmen kampaniýasynyň baş direktori Rişow Aşgabat şäheriniň merkezinde binalary döwre baplaşdyrmak boýunça gödüňli tutilýän işler, hyzufanyna uzalky hökümet minberiniň Türkmenistanyň Amanow adynaky döwlet kitapxanasynyň durkuny döwre baplaşdyrmak, umumyň şäheriň bükünjegini awadanlaşdyrmak boýunça meýilleşdirilen işler barada taslamalaryň üstü bilen hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, guruluşyk serişdeleriniň hiýiliniň ýokary derejeli we görnüşleriniň köp türlü bolmagynyň, binalaryň içki guruluşynyň, bedeginiň, renk öwüşgüniniň, beýleki binalar bilen tazyşyk utgoşmagynyň üren bökümdigini aýtdy. Guruluşyk işlerine ýöňde barjy tehnologiýalaryň we iň gowy tejribäniň işen ulanmagy, durky döwre baplaşdyrylýan desgalaryň işleriniň öz wagtyna tamamlanmagy we ýokary hil derejesiniň öpçünedilmegi bilen baglanyşly meselelere mühim ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezidentimiz binalaryň, desgalaryň guruluşyna bolşýaly, olaryň bedeg işlerine, şol sanyna ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrmagyna, häzirki zamanyň ösen tejribesiniň hemde alman gadanlarynyň işen ulanmagynyň wajypdygyny öňçekdi we bu wagtda degişli taşyklar berdi. Döwlet başkanymyz odalyky hökümet minberini işewur duşuklarynyň geçirilýän merkezine urup gurmagy taşyrdy. Şol ýerde işewurlar bilen gepleşikler geçirmek mümkinçiligi, tanışdyryş tawarlaryny geçirmek hemde dürli taslamalar görkezmek, umumyň işewurluk merkezini gurmak üçin hemme zerur şertler döredilmelidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary, Döwlet Topsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow gurulmagy meýilleşdirilen täze desgalaryň taslamalary bilen hormatly prezidentimiz tanışdyrdy. Şol desgalaryň gataryna Türkmenistanyň harby we hukuk guruluşlarynyň hojuluk müdiriýetiniň binalary we desgalary, döwlet serket gullugynyň 3 tany 2 gatly 18 öýlü ýaşaýyş jaýlary, hojuluk müdiriýetiniň 150 orunlyk eskerler ýatakhanasy, 150 orunlyk eskerler naharhanasy bar. Mälim bolşýaly odalyk harby we hukuk guruluşlaryna ady kopçylygyna hata öpçün etmek maksady bilen dürli owak ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin ekrançyk ýerleri bölünip berildi. Munun özi azyk öpçünçilik bölümleriniň düredilmegine gönükdirilenler. Şeýlelikde görkezlen taslamalaryň amala aşylmagy arkaly ulgamyň maddi enjamlaryň bünyady hasa pogtalandyrlar. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, harby guruluşlaryň durmuş öpçünçiligi meseleläriniň oňyn çözülmegi, olaryň maşgala agdalary barada galadanyň ilkinji nowatda wezipeleriň hataryny durýanyny bellädi. Döwlet başkanymyz harby guruluşlaryň ýaşaýyş turmuş şertleriniň hasa gowlandyrylmagy, netijeli zähmet çekmegi, watanymyzyň bähfidine ak ýörekden gulluk edip, uly üstünlikleri gazanmagy ornuny toplumlaryň çäreleriň amala aşyrýanyny bellädi. Milli liderimiz döwletimiziň geljekde de bu ýolda degişli işleri geçirjekdigini, häzirki amala aşylmagy gözeň tutilýän taslamalaryň hem şol işleriň aýdyň netijesi bolup durýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz taslamalar babatda degişli maslahatlaryny aýdyp, bu işleri bir gödegçilikde saklamak barada anyk tawşyklar berdi. Soňra Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýol başlygy Hudaýberdiýew bir näçe taslamary hormatly prezidentimiziň garamagyna götürildi. Hyzufanyna Magtymul Şaýoğlunyň orunyna guruluşa alınıp barýan Tögda we işewurluk merkeziniň baş meýilnamasy we umumy görnüşi, Hojaahmet Ýasaw köçesiniň orunyna guruluşa alınıp barýan 8 sany idare ediş we Tögda maksady binalaryň umumy görnüşi, Atamrat Niýazow Şaýoğlunyň we Hojaahmet Ýasaw köçesiniň orunyna guruluşa alınıp barýan Tögda we din jarş merkeziniň baş meýilnamasy we umumy görnüşi barada taslamalaryň üstü bilen hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy we düzeltişlerini gerdi. Hemde olary ýerine getirmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Çünki desgalar ulanmagy berilende, olaryň enjamlaşdyrylyşyna täçil tehnologiýalar, know-howlar, sany ulgamlar üçin edilmeliler. Şoňa görä de milli liderimiz ýöňde barjy tejribäni peýdalanmak baradaky meseleleri ünsçekdi. Şununla bağlılıkda bir yerde milli binagarlık yöreleri bilen dünya tecrübesinin ösen uğurları, Alman kazananları utkoşuklu yerine getirilmelidir deyip döwlet başkanymyz belledi.
Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň töwereginde täze Suwda merkeziniň gurulmagy şäkeri ýene de bir owudun binagarlyk diskanyň artmagy bilen bezemekden başga da üstsaşyl geçip barýan ýolagçylary we beýleki istek bildirýän adamlara ýurdumyzy öndürilýän köp görnüşli önümler bilen tanışmagy hemde dürli sowatlyk önümlerini almagy mümkinçilik berer diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentimiz halkymyz üçin has amaty şertler düretmegiň şäherulçyk maksatnamasyny hemde tutuş döwlet siýasatyna amala aşyrmakda esasy ýörelge bolmalydygyna ünsjekdi. Milli binagarlygyň iň gowy däplerini we dünýäniň şäherulçyk babatda gazananlaryny özüne jemleýän, giňgirimde gurulýan döwrewap deskalaryň ählisi şu ýörelge laýyk gelmeliler. Bina edilýän ähli deskalarda döredilýän mümkinçilikleriň häzirki döwrüň ösen talaplaryna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bilint ruhuny laýyk gelmegi baş WDP hökümine ketlenildi. Şunda adamlaryň bagtyar durmuşy hemde göwnüjaý din jalmagy we öňürjükli işlemek üçin berүү şertleriň döredilmegi häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Deskalar gurulany we timarly işlere geçirilende ýokary hilli serişdeler ulanmalydyr. Şol serişdeler ýurdumyzyň howa şertlerini, ekologiýa we halkymyzyň durmuşyndaky milli beýle gaýratynlyklaryny nazara almak bilen berkligi we amatlylygy göz tutulup seçilip alınmalydyr diýip hormatly prezidentimiz bu babatda degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow Aşgabat şäheriniň Magtymly Şaý ýolunyň we Kemini köçesiniň orunyna ýaşaýyş jaýlarynyň böýlekligiň döwrewap täzelenmeginiň teklip edilýän baş meýilnamasy bilen tanışdyrdy. Hormatly prezidentimiz taslamalar we orduş çylgylar bilen tanışyp, olar durmuşa geçirilenine ýokary ýerli gurulşyk we bedek serişdeleriniň ulanmagynyň, şol serişdeleriň milli binagarlyk gaýratynlyklaryna laýyklykda peýdalanmagynyň möhümdigini tapşyrdy. Şunun bilen baglanykda bir de şäher ýylatynyň ýokary derejeli ýaşaýyş üçin ähli amatlyklar göz tutulmalydyr. Munyň özi ýurdumyzda amala aşyrylýan we döwlet adam çynürdiýän şygary baş ýörelge edilýän döwlet siýasatynyň talaplaryna doly laýyk gelmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu babatda vice-premier hemde Aşgabat şäheriniň häkimine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Magtymly Şaý ýolunyň orunyna gurulmagy meýilleşdirilýän Daşkent din jar selgäkiniň baş meýilnamasy, onuň içinde ýerleşik deskalaryň görnüşleriniň taslamaları görkezildi. Döwlet başçylarymyz taslamalar bilen tanışyp, toplumlaryň şäherulçyk maksatnamasynyň ýüňde goýulan ähli wezipeler çözmäge täzeçil we oýlanşykly çemeleşmäni, ýüňde barys tehnologiýalary we iň gowy dünýä tejribesini çekmegi ugry dünýäni bellädi. Milli liderimiz täze deskalaryň gurulşynyň ähmetini nazarda tutup, onuň gurulşygyna ýokary hil derejesine we iki halkyň milli üýet bolşygyna aýratyn üns bermegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz beý tassamanyň durmuşa geçirilmeginiň türkmen we özbek halklarynyň gatnaşyklaryny hasy ösdürmekde hemde mundan meýlekde pugtalandyrmakda möhüm ähmetli işleriň biri boljakdygyny we dürli gurlarda ýaýbanlandyrylan hyzmatdaşlygyň diýipkinli ösdürmegine uly ýardym berjekdigini aýratyn bellädi. Şeýlekem Daşkent selgäkiniň Aşgabatda peýda bolmagy döwletimiziň üstünlikli durmuşa geçirilýän oňyn beýtaraplyk, paragatçyk söýjülük hemde hoşnýetli goňşuluk täzetynyň dabarlanýanlygynyň nyşany urlar. Hemde Aşgabatyň binagarlygyny, özüniň köp ugurlygy hemde daşky dünýä açyklygy bilen öz beýanyny tapar diýip milli liderimiz bellädi. Hormatly prezidentimiz bu taslama amala aşyrylaryna goňşy we doganlyk ýurdun halkynyň milli aýratynlygyny nazara almagyň möhümdigini bellädi. Döwlet başçylarymyz onuň bedek işlerine milli çeperçilik täpleriniň häzirki döwrüň binagarlyk aýratynlygy bilen sazyşly utgaşdyrmagynyň we deskanyň netijeli bolmagynyň ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan gurulşyk maksatnamalarynyň talabydygyny aýtdy we vice-premier hemde Aşgabat şäheriniň häkimine bir näçe degişli tawşyklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Aşgabat şäherine 320 orunlyk çağlar wagynyň ýerleşik çylgylary beýan edilen tassamalary gözden geçirdi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan düýpli özgörtmeler maksatnamasynyň çäklaryny döwrewap durmuş ykdysat düzümi döretmek üçin ulemetsörli maýy goýumlaryň gönükdirilýändigini, şol düzümiň türkmenistanlaryň, şol sanyna çağlaryň oňaýly we bagtyar ýaşamagy, münasip bilim almak üçin has amatly şertleri üpçün etmeligini bellädi. Şoňa görä gurulýan çağlar baglaryna bir talaplaryň berja edilmegi üçin himme şertleriň üpçün edilmegini gazanmak möhüm talap bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Çünki halkymyzyň her bir maşgalanyň, her bir çağanyň, ýurdumyzyň her bir raýatynyň awadançygy baradaky himme taraplaryň alada döwlet siýasatymyzyň ileri tutulan esasy ugry bolup durýar. Şeýlekem hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň taslama köçesinden Jülge ýoluna çenli aralygyň täzelenmeginiň teklip edilýän çylgysy, durulgularyň, ýol hereket belgileriniň aşyk tütünleriniň görnüşleri bilen tanışdy. Şonuň ýaly Köpetdağ Şaý ýolunyň döwrewap täzelenmeginiň teklip edilýän çylgysy, durulgularyň, ýol hereket belgileriniň aşyk tütünleriniň görnüşleri bilen tanışdy.
Hormatly prezidentimiz ýolları çekmek ýa-da olary täzelemek ulgamyny öňde bar tejribäni hemde innowasion tehnologiýalary ulanmagyň wajypdygyny öňsüçekdi. Ýollaryň oruny yerleşdiriljek duralgylaryň düwrebap derejesiniň we ýolguçylar üçin amatlygynyň, oturduljak ışık tütünleriniň oňoýlulygynyň üpçün edilmegini, ýol hereket belgileriniň oýlançykly goýulmagyny gazanmagyň möhümdigi bellenildi. Ýol örtüginiň ýokary hil derejesini üpçün etmäge möhüm ähmiýet berilmelidir. Awtomobil ýolunyň netijeli gatlarynyň mäkämligini artdyrýan ferişlerden awarat boljak ýol örtüginiň we köp gatly yer düşeginiň göterjilik ukybyny artdyrmak ýöreliglerini de üns berilmelidir diýip hormatly prezidentime tapşyrdy. Döwlet başlarymyz gurulşyk işleriniň ýokary hilini üpçün etmegiň desgalaryň potrotçularyna we buýurjularyna bildirilýän üýtgegsiz talapdygyny belledi. Hemde bu ýurda geçirilýän işleri hemişe berk gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Mehriban arkadagymyzyň halkymyzyň abadançylygynyň bekfidine başlan ägir türlü maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde gurulşyk toplamyna möhüm orun degişidir. Şol döwlet maksatnamalary biri-biriniň üstüni tazyjykly getirip, köpügürli milli ykdysadyetimiziň mundan meýlekde pugtalan ýanlygyna, ýokary tehnologiýaly desgalaryň we binalaryň gurulyp ulanmagy tapşyrylmagy arkaly ýurdumyzyň diýipgili ösýänligine aýdyň şaýatlyk edýär. Bu bolsa arkadag prezidentimiziň öňdürmejlikli ýol başlygyna halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirlendir. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Russiýanyň Liberal Demokratik Partiýasynyň başlygy Vladimir Zhirinovska hat berdi. Bu onun koronavirus ýokunjy bilen kesellenligi hemde hassahana yerleşdirileni barada habary şuňur duýgudaşlyk bilen kabul edenligini belledi. Döwlet başlarymyz hatyny özüňizde mahfuz bolan ruh bilenlik we makfa dokunluk bilen siz häzirki döwürde bütün dünýäde görnükli siýasatçy hökümini giňden tanalýarsyňyz. Bu siýasetleriňiz size ýarawsızlyk gysga wagtda ýeňip geçmäge ýardam berjekdigine berk ynanýany belledi. Milli liderimiz öz hatyny siziň Türkmenistanyň hormatly ýylýançylyk isleýän adamy nasip bolanyňyzy we biziň öňden gelýän dostumyzyňyzy bellemek men üçin ýakymlydyr diýip nykdap, Russiýanyň Liberal Demokratik Partiýasynyň başlygy Vladimir Zhirinovska ýarawsızlyk bilen magly şu günlerde ýakly türkmen halkynyň adynyň tiz wagtda sagalmagyny we uzak ýyllar nazarlaýan berk jan saglygyny arzuw etdi. Türkmenmaşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumynyň täze önümleriň, ýagny awtologlaryň niýetlenen A98 ýangyjynyň öňürilip başlanmagy, bu iki ýarhana boýunça hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipleriniň üstünlikli amala aşyrylyanyny äşkar edýär. Ýurdumyzda daşarky bazarlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümler halkara öňlerine laýyk gelýär. Ýalňyş energetika toplumynyň ýurdumyzyň milli ykdysadyetini ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlaryň birdigini bellemek bilen hormatly prezidentimiz bu urda işleri halkara talaplaryna laýyklykda amala aşyrmagyny taýýar. Neft gaz senatynyň kuwwatyny netijeli ulanmak, amala aşyrylýan düýpli özgertmeleriň esasy ugur bolup durýar. Kenarya Kaznak şäheriniň neft gaýta işleýän zawodlar toplumyna dünýä derejesindäki talaplara laýyklykda awtologlara niýetlenen A98 benziniň öndürilip başlanmagy aýratyn ähmiýetlidir. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň täze üstünlikleri bilen başlanmagy nefti gaýta işleýän zawodlar toplumyna öňde goýulan maksatlaryň amala aşyryljakdygyna ynam artdyrýar. A98 kysymly awtolog ýalňyzynyň öndürilmegi daşary ýurtlardan getirilýän degişli önümiň özümizde öndürilmegini ýola goýmakdan ibaratdyr. Häzir Türkmenistan energiýa serişlerini öndürmek hemde daşary döwletlere iýermek bilen çäklenmän eýsem dünýä bazarlaryna uly isleýe bolan önümleriň eksportyny ýyl saýyn artdyrýar. Hormatly prezidentimiziň öňdöňörjülükli siýasaty netijesinde ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň ýoluna köp ugurly işler amala aşyrylýar. Garaşsyz diýarymyzy durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň senat kärhanlarynyň şol sanyna Türkmenbaşydaky nefti gaýta işleýän zawodlar toplumynyň öňüne belent wezipeler goýuldy. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle hem täze tehnologik desgalary gurmak, awaz saklamak we bökdönşiz işletmek möhüm bolup durýar. Täze ölümçiligiň ýola goýulmagy we eksport edilmegi hormatly prezidentimiziň nefti gaýta işleýän pugdokda öndürilýän ölümleriň görnüşlerini köpeltmek, olaryň eksport edilýän ugurlaryny giňeltmek boýunça öňde goýan wezipeleriniň amala aşyrylmagyna ören ähmiýetlidir. Watanymyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şol sanyna neft kimia pugdogyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän mal goýum taslamалary diňe bir işerki bähwitleri däl, eýsem ähli mum awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösdürmäge hem ýardym edýär.
Yurdumyzyň neft gaz buğdanyň ölümçiliklerini döwrap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsleşligi ukyply ölümleriň möşerini hemde görnüşlerini hasda artdyrmak ören peýdalar. Netijede ekologiýadan arasda ölümçilik ulgamyny döretmek hemme taraplaryň bäkbetlidir. Giň görnüşli netime ölümlerini öndüren döwrap düzümi, alma esaslanýan ölümçilikleri döretmek esasy ugurlaryň biri bolup durýar. Uğurda belirlenen meýilnamalaryň amala aşyrylmagy sebitleri senagatdaýdan ösdürmegiň, milli ykdysadyýetimizi köp taraply ösdürmegiň depgillerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň potolandyrylmagyna, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna ýokary netijeler gazanmak paýtagtymyzdaky Derya Plastik Hojalyk Jemgyýeti üçin esasy wezipe urly. Hormat Prezidentimiň telekeçiligi dürli ugurlar boýunça ösdürmeklige ýardam berýän köp taraply gollawlary belet maksatlar gazanmagy önemli badalgydyr. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilkinji, ýagny ýanwar aýyna Derya Plastik Hojalyk Jemgyýetine uly ösüş gazanly. Bu üstünlük geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende has ýokardyr. Muňa degişliň döwrap derejede guralmagy bilen berk baglydyr. Şu ýylyň ýanwar aýyna plasmas ila taratyna ýörgünli bolan ak turwalyň 350 tonnasy öndürli. Muňa geçen ýylyň degişli döwrünäkinden 5 tonna köpdir. Turwalar üçin şygmal hökmünde Günorta Koreýada ilmiň iň soňky gazananlary ýetadynda öndürilýän palperpleniň ulanmagy harydyň ýokary hilligini üçinetýär. Milli önüm bolan turwalar bildirilýän halkara talaplarynyň ähletine laýyk gelýär. Bu ýagdaý daşary ýurt sarp edijilerine Derya Plastikde öndürilen türkmen turwalaryna bolan isleg artdyrýar. Ol önümüň ýokary hilini tasdikleýär. Turwalar birikderji dürli terişdeleriň 102 tonnasynyň öndürilmegi hasy gowanlarjydyr. Derya Plastik'in ak turwalarynyň guruluşyklarda üý hojalygyna tutuş ulgam boýunça ulanlarynda da berk hem kepiliniň udak ýyllara ýetýändigini bellemek möhümdir. Birikderji terişdeler turwalar Derya Plastik garytyn şanly bolanna, kärhana tarapyndan berilýän kepiliň talaba laýykdygyny degişli hünärmenler ynamlaýdýarlar. Bu ýagdaý milli önümlerimiziň ýokary görkezýetdir. Santexnika önümleň ýanwar aýyna 265 tonnasy öndürilip uly ösüş gazanly. Suw ýyladyjylaryň 14 tonnasy öndürildi. Geçen aýda öndürilen önümleň jemi 731 tonna deň boldy. Bu görkezýiniň geçen ýylyň degişli döwrünäkinden 66 tonna köp bolmagy işleň ýokary netijesinden habar berýär. Derya Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň dünýä bazarlaryna ynamly orun eýelemegi milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly efatlarda ösdürilýändigini tasdikleýär. Häzirki wagtda Derya Plastik'in önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň, Azerbaýjanyň, Kyrgyzstanyň, Gruziýanyň, Ermenistanyň, Belarusyň bazarlaryna ulitlege eýe bolýar. Ykdysadyýetin köp taraply ösdürilmegi hormatly prezidentimiň ýokary netijeler gazanmak ugruna kesgitlen esasy wezipeleriniň biridir. Bu wezipeleň oňyn çözülmegine Aşgabat şäherindäki Derya Plastik Hojalyk Jemgyýeti uly goşun goşýar. Ýurdumyzda öndürilen önümler hiliniň ýokarlygy, ekologiýa taýdan arasalygy, bahatynyň ardanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm öndürjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryň alınıp barlayan işler Türkmenistanyň dürli ugurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depgine eýe bolýanlygyny görkezýär. Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri ähli ugurlarda döredilýän mümkinçilikler üçin mähriban arkadagymyza hoşallyk bildirýärler. Hormatly Prezidentimiň şuňur oýlanşykly bu öňden görjülükli siýasatynyň netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyýetini hususy ulgamyň paýy barkartýar. Hususy telekeçiligi ähli wagtda gollamak boýunça amala aşyrylýan işleriň netijeleri milli öňürjilerimiz tarapyndan taýýarlanýan ýokary hilli we dünýä bazaryna bätişik ukyply önümleriň köp türlügini de görmek bolýar. Watanymyzyň bedi wagtly ösüşlerine münasip goşun toşýan hususy düzümleň birem paýtagtymyzdaky Aýbölük mebel kerhanasy. Hormatly Prezidentimiň ak pata bermegi bilen açylyp ulanmaga berilen mebel kerhanasy inni 11 ýyldan gowrak wagtdan beri önümçiligiň depginlerini ýyl saýyn ýokarlandyryp, halkymyzy ekologiýa taýdan arasy we ýokary hilli mebel önümleri bilen begendirip gelýär. Aýbölük mebel kerhanasy şeýle üstünlikleri gazanmak üçin önümçiligi döwrüň ösen tehnologiýalaryny, täzeçil iş usullaryny we öňdewarça dünýä tejribesini ýygyderli ornaşdyrýar. Kerhana önümçilik düzümlerini agaçy gaýtadan işlegen metal gurnamalary ýöreýte maksatly ammary we beýleki bölümler degişliler. Kerhana Ýewropada öňdürilen döwri we tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylandyr. Onuň bölümlerini ýokary hilli agaçy gurunuşlarynyň we demirden köp mölçerde önmendirilýär. Bu mebel kerhanasyna 150-den gowrak hünärmen we işgär zähmet çekýär.
Aýbölük mebel kärhanasy ösen dünýä tejribesini öwrenmek hem de öz öndürgen önümleriniň hil derejesini ýygyderli gowlandyrmak maksady bilen daşar ýurtlaryň mebel kärhanalarynyň onlarçasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Mebel kärhanasynyň önümleriniň soňky ýyllarda bir näçe gezek degişli orda ýürütüleşen halkara guramalar tarapyndan ýylyň önümi diýen adama nasip bolmagy, türkmen terekeçileriniň dünýä derejesine bäsleşligi ukyply önümleri öndürmekde oňaýyn tejribe toplanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Kärhana önümleriniň geçen ýylyň ahyryna degişli halkara guraması tarapyndan hil derejesi babatda altyn kubaga eýe bolmagy türkmen önümleriniň halkara awraýyny artdyrdy. Aýbölük mebel kärhanasyna ýurdumyzyň ministerlikleriniň hem de pudoklyň dolandyryş idaralarynyň buýrmalary esasynda ýaşaýy jaýlarynyň uýgoşlary, mekteplerdir çağlar baglar üçin partalar, oturguçlar, şkaflar, saglyk goraýşy bilim, haryp we hukuk goraýjy düzümler üçin zerur mebel önümleri, gapylar, derwedeler taýýarlanylýar. Olar bahalarynyň el ýeterligi, ekologiýa taýdan arasalygy, berikligi, çydamlygy bilen tapawutlanyp, hil babatda ýokary derejeliler. Häzirki günlerde Aýbölük mebel kärhanasy Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hemde saglyk goraýşy we derman senaty ministrliginiň buýrmalary esasynda degişli düzümler üçin niýetlenen mebel önümleriniň uly tapgyryny önürge. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda Aýbölük mebel kärhanasy uly üstünlikleri nazarlaýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmak boýunça tagallalarynyň netijesinde gurulýan desgalarda, hususan Ahal vilayetiniň täze döwrewap idare ediş merkezindäki durmuş maksatly desgalarda Aýbölük haryt nişanly mebel önümleri giňden peýdalanýar. Kärhana bu ýerde çağlar baglarynyň üçüsini bir umum bilim berýän orta mektebi gerekli mebel önümleri bilen doğrulugyny üpçün eder. İşlemäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin kärhanaň işgärleri hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna ägirdili serişçileri bu ykdysat kuwaty bolan garaşdys. Baky tarap Türkmenistan innowasion ösüş ýoly bilen önemli öňe barýar. Şunu milli ykdysadyety we onuň ýakly pudaklaryny sany ulgama geçirmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Munyň özi halk goşulyk toplumyny mundan beýlägem döwrwaplaşdyrmaga, onuň netijeligini artdyrmagyň möhüm şartlar. Hormatly prezidentimiz sanalaşdyrmagy milli ykdysadyetimiziň ulgamlaýan meselelerini çözmegiň möhüm ugur hökümini keskitdi. Sany ykdysadyet maglumat tehnologiýalaryna dayanýan ykdysady iş bolup durýar. Tehnologiýa taýdan ösen ýurtlaryň tejribesini görkezişi ýaly, sany ykdysadyet olara öňe ilerlemäge we dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň hataryna goşulmagy mümkinçilik berdi. Türkmenistana sany ykdysadyety ösdürmek konsepsiýasyndan gelip çykan wezipler üstünlikli durmuşa geçirmek boýunça Türkmen Aragatnyşyk agentligi tarapyndan maksatnamalaryň işleri durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda ministerliklerde pudoklyň dolandyryş idaralarydan welaýetlaryň Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň merkezi idaralaryna elektron resmi nama dolanşygy ulgamy gurnulyp işe goýurildi. Türkmendamen hojalyk jemgyýeti tarapyndan bellige alynýan internet web saytlarynyň sany ýygyderli artýar. Olardan esasy bölegi elektron sowda nokatlary we internet dukanlardyr. Ahyrman arkadamyzyň taýsy taglaalary bilen ýurdumyzda aragatnyşyk pudugynyň maddi enjamlaryň büniýady berkidilip, iň täze sany tehnologiýalar ýygyderli ornaşdyrylýar. Altynasır öýjükli aragatnyşyk ulgamy döwrwaplaşdyrlyp gowrumy giňeldilýär. Ýurdumyzda radio ýaýradyş tory ýygyderli ösürilýär. Internet ulgamynyň gowrumy giňeldilip, hyzmatlaryň görnüşleri artdyrylýar. Bu etatlamaryň durmuşa geçirilmegi ýurdumyzda sany ykdysadyete geçmek boýunça alınıp barlayan işleri öňde barjy usullary ornaşdyrmagy giň mümkinçilikleri döredir. Häzirki wagtda maglumat geçiriş multiservis toruny kämilleşdirmek taslamasy boýunça internet ulgamynyň gowrumyny giňeltmek üçin enjamlar toplumlary, olar üçin niýetlenen programma üçinçilikleri, şeýle-de FM radio ýaradyş toruny ösdürmek taslamasy boýunça radio ýaradyş enjamlar toplumlary ýurdumyzda tapgyrlaýyn getirilip gurnalmagy başlandy. Arkadan prezidentimizin başta durmagyny häkimlikleriň pudoklyň dolandyryş idaralarynyň önümçilik işini awtomatlaşdyrmak, hata barmak we hatawyny ýöretmek boýunça ýerine ýetirilýän işleri ýeňilleşdirmek, şeýle-de raýatlar üçin amatlyklary öwretmek we elektron hyzmatlar ulgamyny kämilleşdirmek maksady bilen enokod.gov.tm döwlet hyzmatlary portaly we onuň goşunlysy döredildi. Ýurdumyzda aragatnyş hyzmatlarynyň ýakly görnüşleri sanly ulgama arkaly ködürilenip, enokod.gov.tm döwlet hyzmatlary portalyna ýerleşdirildi. Bulardan başga ýurdumyzyň ministerlikleri we pudok idaralary tarapyndan hyzmatlary sany görnüşde bu portala ýerleşdirmek boýunça işler güýçli dep alınıp barlýar. Bu portallar arkaly ýurdumyz üçin sarf edilýän tebii gazy, agyv suwuny we elektron energiýasynyň töleglerini amala aşyrmak üçin mümkinçilikleri döredilýär.
Türkmen Telekom elektrik argatnaş kompaniyası tarapyndan kolokasiya serverleri kärin üstüne bermek hyzmatynyň narhnamalarynyň bir näçe esse ardanladylmagy bilen ýurdumyzda diňe bir internet ulanjylarynyň sany artmany. Eýsem virtual serverler kärinne alma hyzmatlarynyň peýdalanýan ulanjylaryň sany ýetiderli artýar. Şerde kompaniýa tarapyndan sanly.tm milli elektron poçtasy işe girdildi. Bu programma çözgüdi elektron poçtanyň ähli döwrwap hyzmatlarynyň peýdalanmagy mümkinçiligi döredýän modullar ölçün alýar. Häzirki wagtda kompaniýanyň hünärmenleriniň tutan ýerli zähmeti netijesinde sanly.tm milli elektron poçtasy sanly.tm täzelikler portalyna biriktirildi. Dünýä ilmlerine laýyk gelýän sanly hyzmatlar Türkmen poçta aragatnaş kompaniýasyna da ýetgiderli ornaşdyrylýan. Şerde market.turkmenpost.go.tm online market ýurdumyzda raýatlaryň satyn alan haritler üçin nagd däl görnüşde töleglerini amala aşyrmak hemde gapydan gapa hyzmat arkaly tiz eltip bermek hyzmatym ýerine ýetirilýär. Döwrwap işlemäge dördülýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen aragatnaşyk agentliginiň işgärleri hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Dutar yasamak senetçiligiň dutarda saz çalmak we bagşçylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli dawraly maslahatlary giňermerilýär. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiň taýsir taýlaryny netijesinde milli medeni mirasynda aýaly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urildi. Dutar yasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak we bagşçylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen maslahaty ýokary ruhulentlik mahsus boldy. Milli liderimiziň şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan dutar yasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak we bagşçylyk synawatynyň taryhyny, öz bolşy aýratynlyklaryny öwrenmek, dünýä ýaymak we geljek nesillere getirmek möhüm gözi bilen birdir diýen parasatly jümleleri çäreň özen düzge. Şöhratly pederlerimiziň asylly däpleriniň münasip dowam etdirilmegi hemde Türkmen aýdym saz medeniýetiniň halkymyzyň asyrlar boýy toý bayramlarynyň nişany bolan saz guralynyň düretilmegi häzirki zaman şertlerine döwrwap päsiyeti eýe bolýar. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadagymyzyň parasatly ýol başlygyna halkymyzyň hiç gaçan öz gymmatyny ýitirmejek mirasy bolan milli senetçiligi ösürmek, pederlerimizden miras galan senetçiligiň dünýä medeniýetiniň hazinasyna tutýan ornuny ebedileşdirmek, aýdym saz synawatyny giňden wagt etmek maksady bilen şeýle de dutar yasamak senetçiliginiň hemde dutarda saz çalmak, bagşçylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna parahatçylyk mukamatly dawraly maslahat geçirildi. Dutar saz guraly, onu saz çalmak we bagşçylyk synawaty baradaky çykyşlar, talip ýaşlan halk hakydatynyň mukamyny urlan aýdymdyr sazlar bilen otgaşyp, dawara aýratyn öwüşgün berdi. Gahrman arkadagymyzyň milli senedimize dünýä ýaymak wagt alyp barýan işleriniň baý mazmuny dawara münasibetli gurnulan sergide öz beýanyny tapdy. Ofan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniň çärek hemşany waka bilen bagly boldy. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiň taýsir taýlaryny netijesinde milli meden mirasymyza aýaly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýurdumyzda halkymyzyň saz synawatyny öwrenmek hemde wagt etmek boýunça toplumlaryň işleri alınıp barylýar. Milli liderimiziň belleşi ýary Türkmen dutarynyň şerin owazlary berkar döwletimiziň mukaddes garaşdyrylarynyň hemişelik bir taraplarynyň wasby, parahatçylyk söýjüligiň, hoşniýetligiň we dost soňlygyň mukamy bolup ýanlanýar. Bagşy taýdanylan köp taraply synawaty köp asyrlyk çeperçilik däpleň esasyna kemale gelen we kämilleşdirilýän ýokary derejeli ustatlygyň nusgasydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekatçylar partiyasy tarapyndan geçirilen çärek hem dutar yasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak we bagşçylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmegine başlandy. Şeýle çäre Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ilkinji denanyr guramasy, ýaşlar guramasynyň Balkan vilayet geňeşi tarapyndan geçirildi. Dutar yasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak we bagşçylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap häkimliginiň Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mekdebi bilen bilelikde geçiren dawraly maslahatyna hem ýokary ruhulentlik mahsus boldy.
Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň guramagyna çeperçilik sergiler müdirligi şekillendiriş sungatynyň sergi merkezine dutar ýatamak senetçiliginiň dutarda saat çalmak bagçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli Çağlar çeperçilik mekdepleriniň okuwçylarynyň Türkmen dutary Ilham Çeşme saatly surat sergisi geçirildi. Zehinli ýaşlaryň işlerini berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň güllep ötüşi, milli mirasymyz, aýratynam baý meden mirasymyzyň genji hazinasyny öwrülen Türkmen dutary, bagşy tadanlarymyzyň keşipleri ussatlyk bilen şöhretlendirilýär. Ýerine ýetirilen aýdymlardyr saatlar bu çäre öz boluşly öwüşgün berdi. Maya Kuluyvadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Türkmenistanyň Bilim we Medeniyet Ministrlikleriniň guramagyna dutar ýatamak senetçiliginiň dutarda saat çalmak we bagçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli dutar saady dünýäniň iqrarnama saatly aýdym saatly dabara geçirildi. Hormat anlar, numarsa yurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 10 fevralda saat 20-den 11 fevralda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup ýagyş ýagar. Demirada kunmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 6-11 gradus. Kinerik taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup azkim ýagyş ýagar. Demirada kunmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup Demirada kunmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup günortagyň nordun teleskont 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzine 10-15 gradus, günortagyň nord taraplaryna bolsa 18 gradus şeýle maýl bolar. Daşowd welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup azkim ýagyş ýagar. Günmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 4-9 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup günüň ahyryna azkim ýagyş ýagar. Demirada kunmatardan teleskont 11-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 6-8 gradus, gündüzine 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 11-ne magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edil watandaşlar, gaşpasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakla maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriman ýeleşler. Bulary berja etseňiz, ýylyň üsteni passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehrimanlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda tüşerwetlenýär. Ähli tüşüň özünni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun ýelerler.